Soňky günlerde özüňizi ýada duýýaňyzmy? Ýene-de ýerde başlanan jybyr derejesindäki magnit tupany käbir adamlaryň saglyk ýagdaýyna täsirini ýetirip biler. Alimlaryň bellemegine görä, şeýle geomagnit hadisalary wagtyny esasan howa ütgemelerini duýgur adamlarda kelle agyry, gan basyşynyň ýokarlanmagy, ýürek urşunyň çaltlaşmagy we umumy ýadawlyk ýaly alamatlary ýüze çykýar. Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň Kosmos Gözlegleri Institutynyň gün astronomiýasy barlyghanaty häzirki wagtda ýerde jybyr derejesindäki magnit tupanynyň dowam edýändigini habar berdi. Bu derejede iň gowşak hasaplansa-da, hunärmenler saglygyna ünüs berýän adamlara dynj almagy, köp suw içmegi, artykmaç dartgynlylykdan gaça durmagy maslahat berýärler. Şeýle magnit tupanynyň uçarmansyz enjamlaryň işine we guşlaryň ugruny kesgitlemegine täsir edip biljekdigi aýdylýar. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.